В начале февраля в Туркменистане умер Сулейман Турсунбаев. 14-летний юноша, спортсмен, борец. Сулейман учился в 7 классе специализированного интерната в Ахалском вилаяте. Интернат был по подготовке юных олимпийских чемпионов. Его родители выступили с заявлением. Они обратились к президенту Гурбангулы Бердымухамедову выяснить, что на самом деле произошло с их сыном. По одной из версий, Сулейман участвовал на турнире, и перед решающим боем за первое место ему сказали уступить своему сопернику. Сулейман не послушался. Вскоре после этого его тренера жестоко избили, а самого Сулеймана посадили в машину и увезли в неизвестном направлении. Его также сильно избили и бросили на улицу умирать. Случайные прохожие вызвали скорую помощь, однако ашхабадские врачи отказались принимать ребенка. Они послали его к себе на малую родину, в Куняургенческий этрап Дашогузского вилаята. Это на минуту, за 500 с лишним километров от Ашхабада. Там Сулейман умер. Мы не знаем, что на самом деле произошло, но мы попытались узнать. Мы позвонили в сам интернат и поговорили с его руководством. Официальная версия, официальная позиция школы – это то, что Сулейман, внимание, умер от потери крови в результате удаления зуба. Мы в эту версию не верим. Но это официальная позиция, и меняться она, кажется, не будет. Предлагаем вам самим послушать запись этого разговора. Assalamu alaikum. Salam. Bäherden bir yarış geçirilipdir. Sizin bir okuwçyňyz 7-nji sınıfyň okuwçysy Süleyman Tursunbayev diýeni. Ha. Kim şol yarışy geçiren? Ornwasarymyz var häzir çagyrýan. Çağıran. Alo, salam. Salam. Gurgun musunuz? Salam. Siz kim? Alo. Siz kim? Men okuw işler boýunça ornwasar, Zawuç. Zawuç adyňyz, familiýaňyz? Semsat Oraskulyeva. Şol geçirilen yarış barada, şol bolan waka barada. Näme aýdyp bilýäňiz siz? Şo ýaňy aýdyp oturdy direktorymyz 2 sany yarış geçirilipdir 2020-nji ýylyň dowamynda. Häzir edil 2000 garaşsaňyz dolmuşsyna bolmalam şol yarşyň. Ýok, ol yarış fevralda geçipdir, ýaňy geçipdir Bäherdende. Yok, sentyabr aýyndan fevral aýynyň häzirki wagtyna çenni karantin sebäpli mekdebiň içki daşky hiç ýyl yarşlar geçirilen oga. Şeýlemi? Ýollaşlyk durşugy hiç saat ýok, adagan edilýär o daşlar. Ol Süleyman Tursunbayew bilen näme boldy? Kime? Süleyman Tursunbayew diýen ogluny näme boldy? Diýsin togurdy. Awa? Diýsin togurdy, Lukman saglyk oýnadyk. Diýsin togurdan soňam diýsiranaýa, bir gün umumy ýaşaýyş jaýyna ýatýa, ertesi günam Lukmanlar hosbarlar bilen öýlerini guradýa. Onun welayetde de soň yaramanlar ýogully diýip bäri habar edýärler. Hiç ýyl Bäherdende yarış geçmedimi? Her 2000 sentyabr aýynyň 1-inden häzirki wagtgacha hiç ýyl içki daşky Türkmenistanyň içinde daşyna yarış geçen ok 20-nji ýylda 2 sany yarşa gatnaşypdyr. Bizim şoňa haýran galyp habarnama berdi şo boýunça. Häzir gadagançylyk döwründe yarış geçirilende haýran galyp otursa. Yo, yarış geçirilen o. Beýleki ýerlerden jaň etmedilermi size? Alo. Lenlerlip wagtyna geçýär. Olaram ýedine borçly bolar. Zal razminka zat o bir-birine galtaşmagan bolan o häzirki döwürde. 2020-nji ýylyň fevral aýynda, may aýynda geçen yarşlardan soň hiç ýyl yarş ýok. Beýleki edara hukuk goraýjy edaralardan jaňa sorudylarmy şu arada gyzyklandylarmy size? Direktorymyz bilen gyzyklanýarlar, soraýarlar, jogap berip oturýarlar, howa. Şol aýdýanyňyzdan şol bir gep ha, hemme diýsin soň. Howa, şo bir zat, howa şo yarş geçirilipdir, ýene diýä yarş hiç ýyl geçirilen oga buyruk bara ýörüýdi. Kefel adatdan nasar şo kefellere garşy görüşmek bollugynyň neme geçiren ýygnagy esasyny
Özipeler yerine getirmek maksady bilen okuw turganlaşyklar çäklendirip okuwlamada 2 salkyna geçirildi. Turganlaşygan 1 salkyna geçirildi. Hiç ýyly içerki daşarky ýarşlarym gadagan edilip, sondan bäri häzirki wagtgacha çağalar may aýyna kanikula öden bolsa, tomsa 3 ay, bärden hem 6-njy ay hiç ýyl ýarş geçirilen ok. Siz maňa bir zat aýdyň, resmi ýagdaýda ýarş geçirilmedi, onu düşündüm ben. Belki ol hususy biriniň başlangyjy bilen geçirilen ýarş, bir turnir zat bolmagy mümkinmi? Seredin çağalar welayetden gelen soň şular umumy ýaşaýyş zaýyna hiç ýyl içerik kanoklar. Gödöwçülükde. Gödöwçülükde hawa sebäp kanikulla urnada çağalary welayetden gelen çağalar hiç içerik goý bermediler. Kış kanikuluna da mektebin içinde bollar, ýarşlara olar öz başda gidip bilmeýärler hiç ýyly. Belki öz inisiativasy boýunça gidip ýarşa gatnaşyp berem bolmagy mümkinmi? Ýa bir patbolny ýarşlara Ýok, 2006-njy ýylyň çağasa öz başda hiç içerik ýarşa gitmez olar. Hiç ýyly şol patbolny ýarş zat geçirilen däldir ha sizde? Ýok. Geç ol trenerler zatlary o boýunça habarnama berdiler, geçirilmeýän ýaly ýarşlar. Soň treneriniň hem adyny aýdyň maňa indedir ýazyp alaýyn men. Efen. Aha. Annam söýün bir trener, soň kintäde trener gelende de oňa geçirilýärdi. 2 treneram habarnama berdiler şo zatlar boýunça. Annam söýün erkin goraş boýunça. Judo boýunça. Trener. Ondan Efen ikinci treneram. Judo boýunçamy? Erkin goraş boýunça. Erkin goraş. O çağan görnüşi erkin goraş. Bolýa düşünükli. Bolýa sag bolun, Taňry alkasyn. Sag bolun, sagaman işle. Сулеймана нет в живых. Мы не знаем, что на самом деле там произошло. Мы можем только строить догадки. По одной из версий, это, конечно, все неофициально. Это наше личное, мое личное мнение, что Сулейман стал жертвой, как говорят в армии, неуставных отношений. Его просто побили свои же сверстники. Возможно, под чьим-то покровительством, возможно, нет. Мы призываем власти Туркменистана ответить на все эти вопросы, расставить все точки над «и», рассказать убитым горем родителям, что на самом деле произошло с их сыном.